Ýatanda-da okaýardy, turup barýarka-da şony okaýardy diýipdir. Aşykdy Kulhuwallah diýipdir. Kulhuwallahyň nämesine? Kulhuwallahyň manasyna. Kulhuwallahyň içindäki tefsirine. Ýagny näme? Häli geçendir gürrüňi. Kulhuwallahu ahad Kurany Kerimiň nämesi? Üçden biri. Näme diýip üçden biri? Kulhuwallahu ahad. Allahus samad. Lem ýelid we lem ýulad we lem ýekun lehu kufuwan ahad. Aýt, Allah tekdir. Allah birdir. Hemme kiş we hemme zat Allaha mätäçdir. Allah Tagala hiç zada mätäç däldir. Allah dogurmady. Allah dogrulmady, enesi ýok. Bu hiç zat Allah deň bolmaz. Bi Kuranyň üçden biri nämäni gürrüň etýär? Etikat gürrüň edýär. Kul huwallahda hemme etikat bar diýipdir. Tawhidullahi azza we jel Allany tek we birlemek kul huwallahda bar diýipdir. Oha muny okysaň üçden biri hesap bolýar. Bil adamyň ýüregi kul huwallahdadyr diýipdir. Ýüregi şoň manasyndady. Ýagny Allah.